Eý Merdan, alsana ýadygärlik Hydyr görnen Sen gaýraňyp gel, özüni alyp gidäý ýanyna sen soň. Ýok, men ýanynda durup aljak, durjak. O eşigiňi çalşyp gel onda bak. Ýok. Şunda şahyny galdyrsana ýaş. Ýa diresene bir şahyny. Ýa beýtseň düşen owa. Beýle düşeli. Ana o. Bir şah görnen owa. Iliň aýagy iliň. Inen görünýär. Ýok aşak bassaň gowy görünýär. Bardym bardym. Kellesini şu şaha şaha. Iliň aýagyna ýaş. Eliň aýagy eliňi bäk eliň. Ýa düşýär, ýatyrýar aşak. Ana bolýar şolam bolýar. Iň kiçjik şahymdan çek şundan çek. Anna. Alyp gidäý 100 million işleýäň indiki ýyl goýun ýyly kalendar edip çykar. Hawa. Bolýaram. Aňyrdan bam biri. Ba ba bar eken. Eý han söwda edeliň bir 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 geliň ha owaý. Bir manatdan ber abi. Ha? Bir manatdan. Şeýdi halta ýapaýyn kelle. Döküp biýem göräýin. Şeýdi onda sen puluny çöple maňa 50 teňňeden geçiräý. Birden al özüň. Jan Hudaý ola geň. Sen kim eý? Hawa, näme be? Iliň ýanynda durup bolmaz. Bir daha dursun da seňkiň ýanynda diýe.